Komidorlar. Salam hemme janaby. Bolmaýagdaýlaryňyz sagamaja otersiňizmi? Siz bilen bugün men komidorlar hakda giňişleýin gurrun etmekçi. Ilki bilen giňişleýin düşüneli komidorlaryň nämeligini, soňundan dogry uhod saýlap, dogry netijelerimi diýeli. Komidorlaryň sam görnüşleri bar. Açyk komidorlar hem-de ýapyk komidorlar. Açyk komidorlar, näme üçin bular açyk komidorlar diýilýär? Sebäbi açyk komidorlar ýüzüň esasan ýagly ýerlerinde kän duruş gelýär. Bu ýerlerde porolar ýagdan, deriniň öleýçiklerinden hem-de hapalardan dıkyzlanýar, dolýar we şol poradaky ýag bilen howadaky kislorod arasynda reaksiýa gerýärler. Şonluk bilen gara renk köwürlýär. Gara ýa-da goňur renk köwürlýär. Bilişime diýelim, muňa biz çorny toçka diýäris. Köplenç maňlaýda, burnuň töwereklerinde, äňlerde duş gelýär. Zakrytý komidorlar, ýapyk komidorlar, bular nähili ýüze çykýar. Bular deriniň gurok ýerlerine duş gelýär. Ýagny ýaňaklarda, ýaňaň aşaklaryna, äňiň aşaklaryna, gaşyň gutoran ýerlerine köp duş gelýär. Bular nädip emele gelýär? Bularda şol zonalarda ýagyň deri ören az mikdarda ýag bölüp çykaranyň sebäpli deriniň öleýçikleri derrew poralaryň agdyny ýapýarlar. Deriniň poralaryň agdy ýapylmagy sebäpli deriniň öňürýän ýagy taşyna çykyp bilmän içinde galýardy. Ine bulary öz başda sykmak bolany, komidorlary, çorny toşkalary öz başda sykmak, iňe bilen deşmek ýa bolmasa da parça bilen bine burnuňa gelmep aýyrýarlar, ol işleri etmek maslahat berilmeýär. Sebäbi olar birinciden kojaň barýerasyny bozýar, soňam iňe bilen deşilen ýagdaýynda, sykylan ýagdaýynda deriniň içki gatlaklaryna infeksiýalar, bakteriýalar aralaşyp has hem ulakyn agyrly döwürtüň emele gelmegine getirýär. Ine bu komidorlaryň ýüzümizde bolmady ýaly, emele gelmedi ýaly näme etmeli? Ilki bilen kojamyzy tanamaly. Nähil koja bar bizde? Жирный кожamy, сухой кожamy, ýa kombinirованный kojamy. Есть обезвоженная кожа, есть сухая кожа. Bularň arasynda uly tapawut bar. Сухой кожа bolanda bular ýüze ýeterlik derejede ýag ýetenek, lipid ýetenek. Koja wagtyň geçmegi bilen tiz garamak bilen bolýar. Matwy effektde bolýar, halan düşen ýagdaýda bolýar. Обезвоженная кожа buňa suw ýetenek, ýagny koja suwsan bolýar. Bu ýagdaý hemme kojalaryň tipine degişli bolup bilýär. Ýagny ýagly kojaň suwsuz ýagdaý bolup bilýär, kombinirованный kojaň suwsuz ýagdaý bolup bilýär, suhoy kojaň. Muny nädip bilip bolýar? Haçan adam ýylgyranda ýüzünde